Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin täze sanyna hoş geldiňiz. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 29-njy ýylyna sanyna. Türkmenistan Vietnam diplomatik gatnaşyklaryň 30 ýyllygy. Atavatan dünýäde 2022 Washingtona online seýahat. Gadymy dinozawryň skeleti $6 milyon satyldy. Hindistan bütün dünya kuşt olimpiyadası başladı ýaly habarlar ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyzy giňişleýin seredip geçeliň. Türkmenistan we Vietnam diplomatik gatnaşyklaryň 30 ýyllygy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan, şeýle-de hut öz adynan Vietnam Sosialistik Respublikasynyň prezidenti Nguyen Xuan Phuc hemde ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Vietnam Sosialistik Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutluglaryny, eň gowy arzularyny berdi. Dowlet başçylygymyz gutlug hatyny ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmagy, deň hukuklygy, anlaşmaga esaslanýanyny bellep, Türkmenistanyň iki taraply özara hereketleriň ýeňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini taýdy. O ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň, halklarymyzyň beýikligini mundan beýlekde ösüriljekdigine anam bildirdi. Dowlet başçylygymyz şu ýakynly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Nguyen Xuan Phuc tüýt-ýürekden berk jan saglyk, bagtyýarlyk, awadançylyk, Vietnam Sosialistik Respublikasynyň halkyna bolsa öňe gidişlik we rowajlyk arzu etdi. Ma'lum bolýarly, Türkmenistan we Vietnam Sosialistik Respublikasynyň arasyndaky syýasy, diplomatik, sowda ykdysady, ilim, bilim we şäher gurulşy ulgamlaryna gatnaşyklaryň aýry-aýry ugurlaryna degişli meseleleri ara alyp maksatlaşmak maksady bilen ýurdumyzyň wekiliýeti şöýlüň 27-nji iýuny 1-nji ýuly aralygyna Hanoy şäherine iş saparyna bolýar. Sapar syýasy, ilim, bilim, sowda ykdysady, şäher gurulşy, medeni, sport we syýahatçylyk ulgamlaryna hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösürmekde möhüm ädim boldy. Vietnam, Kamboja, Hatay we Laos bilen serhatleşýän, ýylaty 94 milyondan geçen Aziýa ýurdudyr. Ol günorta günnogor Aziýada eň beýik dagyny kodu bilen kem meşhurdur. Vietnamyň demirgazygyna ýerleşen Phan dagynyň beýikligi 3143 metre barabardyr. Bu ýurt diňe gaýtalanmajak milli medeniýetlerdir aşganasy bilen däl, eýsem müňlerçe adasy, täsin we ajaýyp tokoý jeňellikler bilen jahan keşdeleri özüne çekýär. Atawatan dünýäde 2022 Washingtona online seýahat. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň Atawatan TV YouTube kanalyna täze online seýahatçylyk gepleşiginiň ilkinji sany ýaýylma berildi. Atawatan dünýäde 2022 ady bilen ýaýylma berilen ilkinji online seýahatçylyk gepleşigine Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagty Washingtona online seýahat gurulyp, onu Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongres binasy barada gyzykly görüňler berilýär. Prodüser we alpbarjy Dr. Dowran Oraglyjewiň taýýarlan online seýahat gepleşigine Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagty Washington şäherine ýerleşýän Kongres binasy barada söhbetler. Şeýle hem bu binanyň gündizki we gejeki ýazgy bilen owudan şekilli görnüşleri görkezilýär. Gepleşigimiziň enniki sanlaryna bolsa, Washington şäherinden bir näçe gepleşikleri size ýetireriz. Olaryň arasynda Amerikanyň prezidentiniň rezidensiýasy we ofisy bolan Akta, Amerikanyň ilkinji prezidenti George Washingtonyň hormatyna bina edilen Washington ýadygärligi, bu ýurdun taryhyna esasy ýyz goýan prezidentleriň biri bolan Lincolnyň mawzeleyi, Washingtondaky dünýä belli muzeýler baradaky we ýene-de bir näçe gepleşikler ýetireriz. Şu ýerde şunu bellemek isleýär. Size ýetirijek gepleşiklerimiz Makul Hyzmat Terjime Merkezi, Makul Sözlük we Türkiýede bilim almak isleýän taliplere maslahat hyzmatlary we Türkiýede terjime hyzmat berýän Atawatan Danışmanlyk LTD kompaniýasynyň ýakyn ýardam bermegine ýazgy edildi. Gadymy dinozawryň skeleti $6 milyon satyldy. Gadymy dinozawryň teýrek duş gelýän skeleti Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geçirilen auksionda $6,7 milyon satyldy. Bu barada BBC News teleýaýlymy habar berýär. Gorgozawryň skeleti New York şäherindäki Sotheby's auksionda satywa çykarylypdy. Bu dinozawryň görnüşiniň skeleti Amerikanyň Montana ştatynda tapylypdy we ol 79 sunk elementinden ibaret bolup, onuň beýikligi 3 metre, uzunlygy bolsa 6,7 metre deňdir. Sotheby's auksionda ikinji gedek dinozawryň skeleti satylýar. Mundan öňe 1997-nji ýylda Chicago'nun muzeýine
Tyrannosaurun skeleti $8,13 milyon satylypdy. Gorgozavr yer şarynda 77 milyon ýyl mundan ozal ýaşap geçipdir. Ol hem Tyrannosaur ýaly uly ýyrtyjy haýwanlaryň biridir. Indiana Üniversitetining professory we oňurgaly haýwanlar paleontologiýasy jemgyýetiniň öňkü prezidenti David Polly şoňa benzeş skeletiň adamzadyň umumy tebigy mirasynyň bir bölegidigini aýtdy. Hindistanda bütün dünýä kuşt olimpiadasy başlady. Hindistanın premier ministri Narendra Modi ve Tamil Nadu ştatynyň baş ministri Mudgal Karunanidhi Stalin'i bütün dünýä kuşt olimpiadasyna badalga berdi. Olu Tamil Nadu ştatynyň merkezi Chennai şäherine geçirilýär. Bütün dünýä kuşt olimpiadasynyň açylyş dowrasy Jawaharlal Nehru adyndaky stadionda geçirilip, olu ýordun tili ýaýlymlaryna göni ýaýlymda alınıp berildi. Olimpiada 10 Awgustda çeni dowam edip, Chennai şäheriniň goloýnaky taryhy Mahabalipuram şäherine geçiriler. Ilkinji gedek bütün dünýä kuşt olimpiadasy sportyň bu görnüşiniň watany hasaplanýan Hindistany geçirilýär. Bu ýarşa 3-10 ýyllykdan soňra Aziýa dolanyp geldi. Her bir Hindistanlynyň adyndan Halkara Kuşt Federasiýasyna minnetdarlyk bildirýär diýip Narendra Modi bellidi. Şeýlekeme Modi sportyň halkara we jemgyýetler birleşdirmekde möhüm orun eýleýändigini bellidi. Tamil Nadu ştatynyň baş ministri bütün dünýä kuşt olimpiadasynyň Hindistanda geçirilmeginiň ähmiýetiniň uludygyny bellidi. Hindistandan gatnaşýan 76 grossmeisteriň 26-sy Tamil Nadu ştatyna wekilçilik edýär. Chennai şäherini Hindistanyň kuşt paýtagty diýip bellemek bolar. Bütün dünýä kuşt olimpiadasynyň açylyş dowrasynda dürli meden çäreler geçirildi. Tamil medeniýeti, mirasy we däp desulary açylyp görkezildi. Hindistanda ilkinji gedek geçirilýän bu ýaraşa 186 ýurtdan grossmeisterler gatnaşýar. 44-nji bütün dünýä kuşt olimpiadasynyň nişany kuşt ady Txambe boldy. Bütün dünýä kuşt olimpiadasy 1927-nji ýyldan bäri geçirilip gelýär. Ilkinji gedek bu olimpiada 186 ýurtdan kuşçular gatnaşýar. Ine mehriban müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Aljer Türkmenistanyň hyzmatdaşygyny ösdürmäge taýýar. Barcelona toparynyň täze transferi Airbus müşterilerine 700 uçar tapşyrar. Rus futbolçy Türk toparyna geçdi ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistanyň.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň inniki sanlaryna görüşýänçe hoşta bolun.